Aşgabatyň adynyň iki bankyndaky bankomatlaryň öňünde onlarça adamyň şolsanda ýaş çagaly eneleriň we gartaşan adamlaryň uly nowaty durandygy barada Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna videolar gelip gowuşdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary we çeşmeleri tarapyndan geçen hepdäniň dowamynda iýerilen videolaryň birinde bank şahamçasynda ýerleşdirilen bankomatdan zähmet haklaryny, kömek pullaryny ýa-da pensiýa haklaryny nagtlaşdyrmak üçin nowaty duran adamlaryň sanynyň onlarça dogyny görse bolýar. Bank şahamçasynyň edara jaýynyň içinden köçäçenli uzap gidýän nowatda duranlaryň arasynda ýaşlar we orta ýaşly adamlar bilen bir hatarda eli çagaly eneler, gartaşan aýallar we erkekler hem bar. Ýaşy bir çene baran käbir aýallar bolsa goloý goltumdaky agaçlaryň kölegesinde oturup öz nowatynyň ýetmegine garaşýar. Redaksiýamyzda gelip gowşan ikinji videoda hem şuňa meňdeş ýagdaýlar syndasa bolýar. Paýtagtyň banklarynaky we bank şahamçalarynaky bankomatlaryň ýerleşýän ýerine kameralar arkaly iki tarapdan gözegçilik edilýär. Adatlyk radiosunda gürrüň edilýän videolar onuň haçan we nirede düşürilendiği barada takyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biriniň 21-nji maýda beren maglumatyna görä, paýtagtyň bankomatlarynyň öňünde nowatlar hemişe diýen ýaly bar. Ol munyň sebäplerini hatardan çykan bankomatlaryň köplügi we ilata hyzmat edýänleriniň sanynyň bolsa azlygy bilen düşündirýär. Mysal üçin bir bankyň şahamçasynyň töwereginde 3-4 bankomat bar bolsa olaryň biri ýa-da ikisi işleýär. Käte bankomat kartyny kabul edýär, ýöne pul bermeýär. Adamlar şu ýagdaýa ýyg-ýygdan duş elýär. Şeýle bolanda eger bankyň şahamçasy bolsa, onda merkezine barıp arda ýazmaly, şondan bir hepdeden soň puluny alyp bolýar. Şeýle-de bankomatlar köne, olaryň düwmelerini basanyňda ekranda hereket ýok. Şol sebäpden gödök basyp hereketlendirmeli, düwmesini barmagyň bilen ýygyna çekmeli diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä nowatsyz bankomat bolsa adamlar habarlaşyp derrew şol ýere barýarlar. Ýöne bu bankomatlardaky nagt pul hem badawat gutorýar we nowatlar ýene döreýär. Şol bir wagtda habarçy Visa plastik bank kartlar üçin niýetlenen bankomatlaryň bökdönçsiz işleýändigini, bu problemanyň diňe türkmen banklary tarapyndan berilen plastik kartlary kabul edýän bankomatlara degişlidigini hem belledi. Bu bankomatlardan büdjet işgärleri aýlyklaryny, ýokary hujaýlarynyň studentleri talip haklaryny, pensionerler pensiýa haklaryny, çagaly eneler we mümkinçiligi çäkli raýatlar kömek pullaryny nagtlaşdyrýarlar. Türkmenistanda idara kärhanalaryň işgärleri plastik bank kartlaryny geçirilen zähmet haklaryny nagtlaşdyrmakda indi 2 ýyldan gowrak wagt bäri wagtal kynçylyklary başdan geçirýärler. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklardan ejir çekýändigi aýdylýan Türkmenistanda bankomatlarda nagt puluň tapdyrmaýandygy ýa-da olaryň hatardan çykmagy bilen bagly Adatlyk radiosy ençeme gezek habar berdi. 25 aprelde Balkan vilayatynyň Balkanabad şäherindäki bankomatlarda nagt puluň tapdyrmaýandygy, idara kärhanalaryň işgärleriniň plastik bank kartlaryna iýerilen zähmet haklaryny nagtlaşdyrmak üçin ençeme sagatlap nowaty durýandygy mälim boldy. Şoňa meňdeş ýagdaýlar şu ýylyň fevral we ýanwar aýlarynyň başynda hem gaýtalanypdy. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň web saýtynda berilen maglumatda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda tutuş ýurt boýunça 2198 sany bankomatyň hasaby alınandygy we onuň 499 sanysynyň Aşgabatda ýerleşýändigi aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanyň banklaryndan berilen bank kartlarynyň sanynyň 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda 3.190.820 ýetip, bularyň 1.156.956 sanysynyň Aşgabat şäherine degişlidigi bellenilýär. Türkmen häkimetleri bu sanlary ilat köpçüligi bilen paýlaşsa-da, bankomatlarda nagt pul ýetmezçiligi we onuň ilata ýetirýän täsirleri barada dymyp gelýärler.